Dedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Dedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Dostlar, hemen salam. Mejitimi kanalının habersız kalma gepleşiginin 325. bölümüne hoş geldiniz. Bilen tesirlerde gatı köp sorayanız altın gıydımız kaçan gelýär deyip altın gıydımız sizin üçün yörükde video uğradım. Hemejäňize salam, gowmya daýlaňyz. Bilýän bu gezek opuskan biraz uzağa çekdi. Menim göresiňiz gelendirä. Iň ýakyn wagtda görüşýänçä. Oňa çenni özüňize gowy süredin. Hoş, sağ olun. Altın gıydımızın videosunu gördüğünüz nesip bolsa iň ýakyn wagtda altın gıydımızdan gelir ve özü habersız kalma gepleşigini alyp barar. Dostlar, näçäňiz? Çempionumuzun Döwletcan Ýakşymyradowyň boýuna garaşýansyňyz, meniň pikrimçe mena konkretni garaşýan we şular ýaly bir zat Döwletcanam şu konkretni garaşýardy. Iň uly maksatlarynyň biridi. Sebäbi Döwletcan Bellatory birinji boýu bilen çykyş etmäne baranyna, ýagny zamanyda Grand Prix goşuldy we ulakan lageri, ýagny lageri dolu şekilde geçip bilmän, ýagny gyska Korotko udimleniyada çıktı ve doğulu gücünde uruşmadı. Şonda Corey Anderson'a yeňildi. Aslında eğer sujagy sanmadyk bolsa belki rezultat öýtgän bilerdi, belki öýtgän bilerdi, o bilema, o diňe Allah bilýärdi. Ýöne sujag goşuldy ve parajany berdi. Çempionumuzun özü näçe wagtlap şu boýa garaşdy. Iň glawny, iň esasy maksatlarynyň biri Corey Anderson'dan revanş almakdy we nesip edenden şu boy belenni oktýabryň 3-üni. Nesip bolsa Allahjan nesip etse menem şu boýa gidesim gelýär. Allahjan nesip eder diýip umyt edýän, gidip kak balojny jowy şekilde şoňa gatnaşasym gelýär. We şular ýaly bir zat dostlar, şoňa gatnaşanymda bir dokumentalka hökmünde döwletiň şu boýa nädip taýynlanýar, press konferensiýa, zwešivание, şu zatlaryň hemmesinden dokumentalka hökmünde size gyzykly bir gepleşik taýynlap çykarasym gelýär. Canly, duýgulu, sizin öň hiç görmedik zatlaryňyzy mediatymy görkezip biler diýip umyt edýän. We şoňşany dostlar, men bilen statistikany görýän, araňyzda 75-70%iňiz podpisasiýa etmän görýäňiz. Gördüğünüzde görün 110 miňden kän agdamyz bar we eger beýleklerim podpisasiýa eden bolsa belki 500 miň podpisçik bolardy. Belki bizim sanymyz 500 miň hem geçerdi. Şoň üçin kyn görmeň dostlar, bizi podдержка edin. Bizim sizin üçin iň interesli, iň gerekli, iň üýtgeç gepleşikler taýynlamamyz üçin höwes döredin. Podpisasiýanyň şu taýda aşagda bir ýerde bardyr. Podpisasiýa düýmejigi ýa türkçe aýdanymyzda abone bol düýmejigi. Hökman suratda podpisasiýa edin. Bizi gollaň, bizi höwes döredin. Bizim sizin üçin bet täzelikleri nesip bolsa ködürläp durur ve klip täzeliklerine başlaýyn. Dostlar, klip täzeliklerine başlaýar. Swizy 347, TZ100 we Citizen aýdymyň ady I don't want knaf. Bilemok dogry edip aýtdym, aýdymyň adyny dogry edip aýtmadym. Men inglizçem o diýen gowy del. Onu siz tesirlerde belersiňiz. Ýöne geçen bölümde ýadyňyzda bolsa belli geçdim. Swizy 347 nesip bolsa ýakyn wagtda rap dünýäsine, ýagny hip-hop dünýäsine üýtgeşik ýyldızlaryň biri bolar. Phoenix alak täzeden bilen ýanyp orta çykyp üýtgeşik işler görkezler diýip umydym bar. Ondan daşar bilen täzeden Citizen'den berekellah we söýdýär. Malatsy olanlar we klip barada goşup geçeýin. Bu klipin vibe'ı, klipin atmosferasi aýdyma laýyk. Gowy edip beripdiler sowuk tonlarda, ýagny effekt perihodlarda atlaram aýtjak kel pushko diýip ýöne %80% berekellah. Bütün ýyňdan duýgularyňy ýaktym şu wagt, içim ýanyp geçsin, goýmadym bir surat hatda özüm. Azat Dönmezov täze klip ködürledi ýanyma. Bu klip senariyli, komediýa senariyli klip. Ýagny Şahzod Batyrowyň işi bilýän Şahzod berekellah. Menim yanımda bol canım, yanımda bol yanımda canım. Mine seni hiç kime vermedim. İnnik klip Ataýevlerden, ýagny Mekan Ataýew we ogly Aydyn Taparyn. Yani klip Tomusyň tagamyna şeýle şadiýanja, mähirli renkler bilen, ýagny şatlyň firmanyň stilinde. Yönümün taparın, bolmaly hava
Ýyllaryň ýürejiginde soraksız yer edýän Jelilden täzece klip Akyldyr özi. Akıllar özü, yakımlı hemme sözü. Şeyle atıllı, Türkmen bögülü. Akıllar özü, gözü yakımlı özü. Şeyle atıllı, Türkmen bögülü. Klip täzeliklerinde ýeni bir täzelik Perhada Taýfdan ol şeýle bir jana. Kızı bile beni yaptı. O şeyle cana beni koydu zara. Yüreğim para. Yer ver yüreğimden bana. O şeyle cana beni koydu zara. Ýene bir täzece klip Bayram Nobatovdan Söýgüýümiň syry. Utanın odalar yayağı. Gelişe boynuna kıyanı. Ömrüme bir yamanı. Sen dünyanın soğudu dinle sen sevgimin sırrı. Soprano mandan täzece klip Boom. Anton sende resurs mesele däl, sen klipam boom edip ödürläp bilýärdiň. Почувствуй, мы делаем бум, мы делаем взрыв. И уходим в отрыв, мы делаем бум, мы делаем взрыв. И уходим в отрыв, мы делаем бум, мы делаем взрыв. И уходим в отрыв. Canlı ses täzeliklerini elbette Jahan başı bilen başlaýas. Neylesin? Bu aydymyň goşgusynyň sözleri ýürege ýakyn agyr sözler bar. Hacı olyan deyip bitmegin keve, kanның haram bolsa keve neylesin. Ýene bir canlı ses täzeligimiz Han Perwanowdan habar alyn doganlaryň halyndan. Bu aydymyň bölejigini TikTok'a ýüklediler we TikTok'da diýsen gowy tesirler, diýsen manyly tesirler we agyr tesirlerim bar. Häzirki wagtda gynansak da o şeýlerek gowy däl doganlarym bar. Şu aydym diňläp gowy bolar diýip umyd edýän we siz hem diňlemedik bolsaňyz şu aydym hökman diňläp görüň. Ýüregiňizde batajak aydymdan biri. Han Perwanow diňeňiz. Bolsaňa inni aýry maşgala. Habar alın doğanların halından. Olur bilin geçin. Canlı sesde täzeliklerimizin soňkysy Halipa bilen şagirtden, ýagny Leyla Şadurdyýew we Oğulbeýi Reýimowadan Goýber mollam yarım bilen gideýin. Yarım gitti canı işteli üzüllü. Bağrım kebap bollu, çişi düzüllü. Geçir buldum. Bide aldavar. Inni gelýäs MP3 täzeliklerini Parahat Amandurdiýew we Dzet Gözümiň nury. Gözümün nuri. Dünardu dübün ömrüm bolupdu. Sen mazmunu bizim hikayamız bu. Asıl bolmanı mecbur. Aydym täzeliklerimizin innikisi Firuza we Gayo gelinim. Aslında Firuza ýaltanman täzelik köprak hödürlese, Firuzanyň aydymlary gatgow şekilde dinlenýär. Firkam täzeliklere garaşýas köprak ýaltanman hereket. Al yüreğim ağır ben seyirken onu bilýän ýene diýen kakbuta iniýän. MP3 täzelikleriniň soňkysy Serdar Agaly Aýym günüm. Ay ölüm, ay ölüm, ay ölüm, ay ölüm. Sen men ayım ölüm. Ay ölüm, ay ölüm. Bide aldavar. Dostlar gelýärsin ni maňa değişli we Settar Kömekow değişli YouTube täzeliklerine. YouTube'da arada netsi bedenden köp soran gepleşiňiz Settar Kömekow bilen ýüzüde gepleşiňiz boldy we şo gepleşikde Settar Kömekow siziň gowuran aydymlaryňyzdan 3 tanyny ýalňyşmasam canly sesde ýerine ýetirip berdi. Sasyz ýöne canly sesde gatgow şekilde we Settar Kömekow değişli gatgow soraglary jogap alymykan diýip pikir edýän. Şu jogap şeýle başlaňyz, hawa gün geçendir şuna basın, gün geçýär bas.
Stilin, sesin, halipa, Anus Murat Turdiyev meňde. Mene hiç kim bilen konkurensiýa olmaldatym ýok. Näme üçin sunnatdan yitip gitdi? Turmuşda tebigatın kanunu ýaly. İlkäş Jogap diýsem hiç kim bunanmaz. Daha Settar Kömek. näçe bilen oklar. Ay, o ýerde araçyk oglandan barlarak da. Gelşen okmu ya? Açık aydanda da başaran okmu? Yüreğim yaralı anana. Bir de aldamam. Inni gelýär bize nostalgiya duýgusyn döredýän şahajymyza, ýagny könülleri ýatlaly şahajymyza Juma Murat Kasimov hakyky legendadan maýan. Senin arzularına hoş niyetlerim var. Gel benim maya, men sana yalvarýan. Sen benim maya, galama deriyeli. Yeni bir könülleri ýatlaly Rasim Geldiýew sensiz. Sensiz yaşamaklık yüreğime gutsa, sensiz yaşamaklık bana juda kıyım. Sensiz günüm olan, sensiz günüm geçmeyer. Sensiz yüreğimde yakın odun öçmeyer. Bir de aldamam. Dostlar, inni gelýär sizin iň gowurýan şahajyklaryňyň birini, elbetde tesirleri okal şahajygyny we geçen bölümde ilkinji tesir ýazan dostumuz aslında diňe smailik koýupdyr. Biz hemişe daýdýas, öňem aýtdyk, ýeni bir gezek ýatladyn, diňe smailik koýsaňyz ýa san koýsaňyz kabul edem. Dok birinji tesir hökmünde. Hökman söz bolmaly dostlar, ýadyňyzy çykarmak hökman söz. Diňe harp ýa smailik däl, bir söz mysal üçin salam, şoňa meňleşde like. İkinci tesir okuyan Aymurat Hudaýberdiýew. Mejitimi diňeje öňe. Guga neden sorag yok, Guga yok sorag yok, vapşe gyzyksyzlaýdy. Ni bu Aymurat diýen dostumuz aktivni aslında mejitimi gatykän tesir ýa. Ýöne ýa ýaş kiçirekmi bilemok. Ýa ilkinji bolmagy görä ýa-da hökman berilen soraglaryň jogabyny ýazyp bayrak. Ýani men pikirimçe sen bayrak almagy gaty görýän dost. Men pikirimçe bizim gepleşiklerimizi bayrak üçin däl, gepleşigimiz üçin görürsiň diýip umytdymyn. Gepleşigimiz üçin gör, bayrak üçin däl. Inniki tesirimiz Röwşen Nazargeldiýewden. Salam aleykum hemmäňe. Mejitimi gepleşiň gurnancylary hem de ähli türkmen ilimi, ähli ýurtdaşynaky türkmenlerimize Abhaziýadan ýakynly salamlar bolsun. İşimize üstünlük hemmäňe diýip. Wa aleykum salam. Sag ol. Sana da diňe üstünlük dost. ASG birzatlar. 6-njy ýylymiz gelmese gyzygy ýok, indi mene gelmese çykjak aboneden diýipdir. Wah, ASG adyňa bilemok dostum, ýöne 6-njy ýylymyzy bizem isleýäs, 6-njy ýylymyzyň at barmasyny ýöne bilýän, 6-njy ýylymyz 30-da gowy edip diýinjini aljak bolýar. We videoň başynda görensiň 6-nyň özü videoda uratdy we şolar ýaly birzat häzirlik wagtlaýynça akepdir bilen bir täze kontrakt etsek, ondan soň nasip bolsa kakras 6-njy ýylymyz gelir we hökman suratda habarsyz galma gepleşigini 6-njy ýylymyzda alyp barar. Sebebi habarsyz galma gepleşigi 6-njy ýylymyzyňky. Tesirlerimizin yeni biri Messilyanel Rozik Canın sağ olsun inim Han Pervanov bilen Jahan Baxşy fitese gatty gowy bolardy. Yani menem edil şo pikirde dostlar Han Pervanov we Jahan Baxşy fitese gatty ütkeşik fitlaryň biri bolar we gatty köp dinlenjek aýdymlaryň biri bolar. Men pikirim elbetde. We ýene bir zat bellek geçen nikide kim tesirde men adym bellecek bolsa men adım Roz Murat'tır, yani Nurdin, Jeyç Nurdin, Roz Murat'tin, yani Rozik diýmen. Tesirlerimizin sonkusy Vepa Messi, Sumasayti, Maral Durdyeva Krasatişi diýär. Goşulýan dost, Maral gelince hakykatdan owdan ýanallarymyzyň biri. Gülçınar'ı хотела видеть, как она ведёт передачу diýär. Nesip bolsa dost, Gülçınar Täç men pikirimçe Gülçınara diýenin Gülçınar Täç aýdýan hödürlek görür elbetde. Gülçınaryň bir bölüm nesip bolsa alyp barar bize mejatyma ýok diýme sebäbi Gülçınar bilen biziň aramyz gowy. Dostlar, şeýlelik bilen men pikirimçe bu gepleşigimizde de bet-bet kliplaryň bar, MP3 täzeligimizem elbetde gowy täzeliklerimiz bar. Ýagny siz içinden kliplaryň, MP3'lerin iň kän halanyňyz haýsy, şona tesirlerde belläň bizem bilip goýaly. 2. İň esasy zat elbetde özüňizde gowja serdiň. Indiki bölümlerde görüşänçek. Hoş
Sağ olun. Şu yerde sağ olaşmanka meni bir zat belli geçeyin. Bizim yani yüzüde gepleşimde ya täze show gepleşimde ileride kimler mihman edeler. Mihman hükmünde kimi görürsünüz gelýär. Şonam tesirlerde belleseňiz biz hükman hödürlük görürs ve istegiler yani bar bolsa elbette mihman eder. Şöyle bilen özüňize oýa serdiň. Hoş sağ olun. Смело гирвер. Красный загорелся, правильно? Красный загорелся. Все четко, значит. Значит, все четко, все по плану, все по ништяку. Бүгін сахна арқасында біздің медиа темада işlemde kömek eden kızımız Arina. Alo. Assalamu alaikum. Max, näil gomy? Ava, düşündün özüň. Qalan связda olars bolýarmy? Can Yaxşı Muradov, çempionumuzun boynu, canlı. Bugün öçeli, как положено. Sessiz almak yattan çıkan. Чё там? Эздуранных сердей начак. Где остался? Забыл, смотри. Инди рассказали. Потому что это было Это ваша тема, да? Конечно. Дядя тут сам. Мне надо началу знать, про что он мне говорит. Все, мне не знаю, малкидян, чуны. Не, мне можно и неправильно говорить. Это нормально, потому что я английский не знаю, чуны. Не на вертеде, клип теде, не на вертеде. Там хабар алың doğanların halından tamamdır değil mi? Alo. Çö? Men syomkada hazır где-то 20-da qutaryan baryan. Swiss, Täze 100, Citizen, Carvilla, 4 toya geldiler. Dalı şakacığımda. Çö? Забыл. Inni geliyor bize ностальгия. Вот то, что я сейчас буду собирать, вообще текст не написан. Еле бір коммент, короче, будем Месси. Что-то Кристиан yok, что-то сам кулак. Поняла, да, что тему в чем? Все, запись останови.